Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar, Saparağa hoş geldiniz. Salam, kemine. Oğumusunuz. İyileşler, selamu aleyküm. Dinleyiciler, hemmeğinize yalkımlı salam. Ya, Saparağa, Bu, bugün bu bazar günü kemine. o sorular ve düşünceler Hı hı, boyunca o gurrun ediyası illeşlerimizle hem sorulara hem illeşlerimizin düşüncelerini ekrandan paylaşacağız. Sonra ondan hı ömürtü bir yarım saatlik o illeşlerimize üşüyança o temanın gurrun ediyası o belli bir temanın. Şeylerek şimdi Sapara neme köp adamların kellesinde Türkmenistan nädip üýtgär diýen soru barda. hı, O üýtgemesi üçin nämeler bolmaly? Bir zatlar bolmaly-da üýtgemeli dese, bir zatlar bolmasy üýtgenligi bolmaýar-da onuň ýene öňküsi ýaly giden bolar. hı hı, Dünýäde häzir şu taş döwrümizde internetiň o kömegi bilen näme zatlaryň nähili üýtgeýändigini görüp görürsde. Ýene Ukraina urşy uly bir misaly. Yani Ýewropa, Hytaý arasynda bilmedim has inçeräk edip izarlaýanlar bar bolsa, hı hı, olaram ine o tarapdaky üýtgeşmeleri görüp ýa-ni izarlap bolýar-da öňkü döwri ýaly. hı Indi hı, Türkmenistanda da o bir üýtgeşiklik, ýa-ni üýtgeşiklik diýende rejimiň üýtgemegi köp adamyň aklyna gelýär. Biz rejimiň üýtgemeginden has aňyrsynda yani has ýokarragynda diýen düşünip bolar. Ýaly has ýokarragynda pikir edýäs we şoň ugrunda da iş alyp barýas-da. Indi şeýle bir ýa geçenki tribunalda da atkan soraglар, kommentariýalar we üýtgeşik zatlar yazıldy, izarladyk, demetdik. Ýa umumana aýdylanda bir halkda sorag bar, sorag alamaty. hı Üýtgejek bolsa şul nemeler hakykatdanam nädip cezalandyrlar diýilen neme barda. Indi ilkinji gezek oturdu bundan aýyrmaly diýen sözü ulandyrýardylar Sapara halka. Bulary aýyrmaly. Ýa-ni aýyrmaly diýmek näme bir nemesi bar, munyň garşylygy barmy ýokmy hiç kim onu soranyp. Aýyrmak däl, çalışmak sözän däl. Bular çalışmaly diýilen söz. Olam o taýa gawat gelen bu taýyň nemesi üýtgeşik bir zatdyr. Sud etmeli. Bunun nemesi şol. O sud etmeli. Ýöne sud adaty sud bolup bilmejegi ortada. Şonuň üçin hem tribunal öz özünden orta çykýar. Bir ýagdaý bardy. Indi tribunalda o sud edilse, o nähili nemeler esasında sud ediljek bu adamlar cezasy nähili bolar mysal üçin o biz bilip bilmerse ýöne nähili bolmagyny isler halk o sizem belki gönlüňizden geçýän bardyr Sapara. Ben gurundan geçýännem köpüsine aýtdym kemine. Umuman bu bir Men gurunum bilen gün görülýän bolsa, bu zaklan köpüsine son aýtdym. Sapara indi bu taýda bir ýurdum bir toparyň elinden halkyň eline geçiş aslında. Yani tribunal diýilende yani bir toparyň elinden alyp halkyň eline tapşyrmak, yani hökümeti çalışmak, olary aýyrmak, bularyň hemmesi gereksiz we artykmaç nemäniň ýöreýte ýaýradýan sözlerden ibaratdy. Şu neçeli şeýleti. Yine o Sapara şu arada gurrun ederiz. Doğru, 25 kemine. minutimiz aldı. Son illeşlerimizin sorular ve düşüncelerine geçeriz. Maňa suat sora berdim O däl şu soru ýagda. oldu şu. Men onu bulayım kabul edýän, o düşünjämi aýdyn. Soraňa bilmedim içinde jogabym çykar. İlk bilek, yani bu döwletde hökümet diýilen zat saýlaw bilen gelip saýlaw bilen gitmeli.
O dünyanın hem bir yerinde de şeylere mükemmel yani. Şu diktaturası emelerde başka nemede 4 yıl ya 5 yıl ben taylı olya taylı ulen geliyorlar taylı ulene gidiyorlar şeyle olanno buları yani tribunala çekmede gerek gel hüdetmede gerek gel yani başka da adam ullokan var neme daha da yok o kanun o zatlan hem becet gözünde tut ya o nerede gelmeli nerede gitmeli o bu zatlan hem becetin prosedurası var o hükümeti tavsiren son yaşayışının durmuşunun ıkbalının ne eylek olacağını sendi yazılan hemen emelerde. Onu kıynansam bizim Türkmen emeğimizde yeke Türkmenim değil. Aklı postavet emekinin içinde mengeşerek yani Türkmenin kahadam neme. Çıvıktan çıkan yağdayda bunlar sultanat nemetinden hem geçirilen de devletin sultanı ya da karoli ya da şafi bolongda da şulon hukuku ya hukuk yok. Bu ne hemen anladı ya. Bu Batı yer daha anladı ya. O birinciden bu hem şu beyle dilen sonra vardı. Kanun var. Düzgün vadip görkülü yerler öldüler. O düzgünün bağdı yoktu inni ortada. Ne şulon miyfiyeti olmalı. Devletin hem şu ele geçiriyorlar. Benim fikrimce yani Kurbanoglu yani Berdimuhamedovlar yani Türkmenistan toprağını Türkmenlerden halat edecek oluyorlar yani. Türkmenleri şu taydan arassalamalı. Şeyle oluyor. O halat etmeliler. Şu toprağı Türkmenlerden halat etmeli. Ne şu misyonu yerine getiren adama men diyede. Bunu devam edip kahraman deyip kabul edecek mi? Ya da başka da halkın öyle düşünür. Bunlara da onun tribunal yani tribunala yetti bulon maksatlarını yeteneği alıp bulor mecbur bir de sığın bağa mecbur olurlar. Eden dağıtlarını bilyelerden bir yurdun, bir milletin geleceğini uğurladılar da yok ettiler diye tam oluyordu. O gelecek nerede uğurlanıyor? Bir yetili o soğutsuz, bilimsiz, ılımsız yetiştirsen şu yeterliktir. Bir milleti yok etmek için yeterliktir. Düğünün yok etmek için yani basvalma eylek beylek neme değil. Düğünün yok etmek için bir netili soğutsuz edip yetiştirsen, sahil edip yetiştirsen o şol bir milletin yok olup gitmeye 95%, 98% garantisi üçündür. Yani Türkmenin şu an geleceği yoktur. Ötüşten mahrumdur. Yani sen kadrın olmasa ötüş olmuyor. Ne? Yani Türkmenistan, Türkmenlerden halat etmek için getirilen adam Aydiyan'ın büyük sebebi şu bunu yani bir milli duygusu ya da düşüncesi sehelce kılıyalak ya bu damcayalak var insanın şu zatları görmemedliği, bilmemedliği ya da şuna karşı çıkmamadlığı mümkün değildir. Yani şurada mümkün olsa kıymet olur. Yankı aydılar neme kavat diliye de yani Türkmenistan'ı Türkmenlerden halat etmek için kahramançılık korkudan adam hükmünü demetmeli. Ona da kahramançılık tönüm o böyle aytıp böyle arkada olsa, terdar olsalar, yani neme olsalar kahraman oldukları oluyor. Yok kahraman arkadaşımız deyip diyorlar onlara.
Ne o Türkmenistan'ı şu Türkmenlerden o şular halat edip yani şoňa goraýlak gelýär. Bir milletin geleceği yok bolsa, onu yurduna dönüp bilmeyen bolsa, o eline de pasport yok bolsa, ne tuat 2 milyon adam boğmuş. Ors nemesinde boğmuş demek yani öýsüz, öwsartsız, yurtsuz, pasportsuz nemesiz bir yani tansız adam bolýar da elinde pasportuň bolmasa tansız bolýar. Vatandaşına pasport bilen üpçün edip bilmeyen hökümet bolup bilermi? Gitjik soraw. Orýana ýanky soraw dip ýanky problema dip bir öňe alar ýalak sorawm derler. Pasport diýmek bu kağıt ýalak da. O serhedin çekilen olsa Birleşen Milletler'de belledilen olsa demek pasporda bolaymaly onun hükmü suratda. Yo, o şonu bejerip bilmeyen adamın o aňy huşy o ýanky beýnisi badi patap edip bolurmy? Biz hökümet yani prezident diye minister diye yerine näme diye pul topur atlam nemet otururlar da agdiyalar. Hökümet strukturası bari ýalar neme diýerler de. Ben beýleki problemleri agdamy o. Onun ne edýän zatlar bar. Türkmenistanyň yani tarihi nemetinden manawy nemetinden Göktepe, Galaty, Göktepe dip tarihimizde in ulunýa ordunyň birini alýandyr. Indi bawarap Göktepeň bäri ýanyna gowy. Arasynda 25 kilometr badyr ýa ýokdur. Indi yani bawarapda akıllı şäher baý bolsa, gurulýan bolsa, o yani Göktepe'de Baherdeni'ne Samsyk şäher gurulur bolýar. Bu näme üçin diýip sorarsaňyz da sebäpleri gizlik sebäplerini aýdyp bereýin de. Şu taýda ýene-de 5-6 ýyldan Göktepe'de agyr suw bolmady. İçeri alak. Baherdeni'ne şu adam ýok. Ne 70 000 bir şäheri suw bilen üpçün etmek üçin bir topar skwaryny gazmalylar şu taýlarda. Taýda ýeriň aşagyna suw var. Şu skwaryny ýa taş töwereni 50 kilometr, 60 kilometr radiusyndaky demirleri ödüne çekmeli. Toňam bolup beýleki ýerlerde guramaly. O Türkmenistana bu protest gatykän boldy da. Hem yani suwçular, ýerçiler bu zatlaryň hemmejini bilýän adamlar da. Inni Göktepe'ni urşup alan ordu bular ne şey dualýarlar da. Göktepe'liler terk etmeli bolýar. Bärdenen sonra. Suw ýok ýerde ýaşaşýar. İsleme suw çekildi mi o taýda ýaşaş bolýan näler? Ne bulan edip ýören zady yani Türkmenistany Türkmenden halat etmek üçin edilýän zatlar nemesiniň suwutnamalary şu. Özüm elementar. Bu nähile çäre görmeliler. Yani berdim Muhammedler Göktepe'den eline versen şunu yani çäre Türkmenistanyna bilmedim. Men oda yakmalıysam bular çiğçe dikerlerine. Ya ondan beter. İyimeklerim yok. Ne? Burada yani beyin dilen rahat yok ne? Ödlerim yani öd oğudaşlarına da versen şey derler. Tevavi yani giden bir ovani matkara diýerler. Ödüm ömür boyu. Bu ne tirilip süpürülüp demetjek zat o tarihe galya bu zat. O ne? Şeylere ben nemem ne pikrim ne Göktepe'ni şular o şey dip ýok edýärler.
ahalı yok diyorlar da. Ben yani şular ahallı olsa men Marslı değil mi? Kemiğine. O sapara. Yani aydışınız doğru sebep olorun. Yine şu akıllı şehre hemmesi göçeymese sonda. Yani aydan yerleriniz. O tayda Yerde yaşap olmayasa ya suunu yine beylek zatların çekiye önünü bekleye. o bir unna bolyan da derler. Yoşuklar oluyor da. Yani tevigatın emeti şol yani D minus demeye geliyençe o Türkmenistan'da kendime oluna yanlaşım tuğruğunu yani bağır bilen Kıpçan'ın arasında Zalatoy Kuruş deyip bir yani ul suvat dağdan eliyen. Yani yanlaştı bir topar skuazına kazdılar demettiler. O sonundan sonra uğradı. Yoktur. Bizim doğrumuzda uğradı. 60. yıldan emelerdi. Sapara. Şu tay yanvaşın nemesine suya düşmeyle giden yerleri yağlak yer şu tayları. Yani küllün akyan su yağlak su vardı şu tayda. Ben yaşımdaki adamlar yani ondan yukarı nemeler bilyendir. Sapara siz Öyle, o yerin gurrun ne diyanızda. Ullakın derya şu an gözümüzün önünde yitip var ya. Olan bir siyasi problemi bilen yitip var ya yankı tebiğde. Gidecek yankı bağırıp lakal nemesini gurrun veriyenler. Global nemesine Huday saklasın bulun yankı. O beynin yoktuğu ödediğinden orta çıkıyor da. Onun şu adamlar sen yani kahraman edecek mi? Heykellikecek mi nemesine? Şanına. Ortalar oynamalı bunları ordunu etmiyor ne var? Türkmen'den adat etmek için ordunu veriyor. Putin ne için oradan dakika bu? Ne olsa? Ya başka bir yurdun prezidenti. Başka bir yurdun prezidenti oradan dakar mı? Yok Göktepe'nin ne alanlarını biliyorlar orada. Bu şey demedi böyle yani. Yani muhtan amarzan edip verip duran için oradan dakika. Muhtan amardan. Doğru. O kızıklı. Son yine sapara nemeye gelelim. Yine bu teknik tarafına gelelim. Şimdi yurtta bir geçiş olmalı. Yani siz saltanat dediniz. O saltanat yağla görközlen bir rejim var. Yani bunun arkasında da raşizm dur. O raşizm şu an düşen özgüne ortada yani näme diýerler ona nefsine hakim bolup bilmän düşen ýagdaýda yani bir giden toprağı var. 95%'ini ulanyp bilen ok barbyr. Dogry dälmi o toprağın? Diýme kemine diýme Putin'i giden ortaýada mal etsen ýalňyş bolup biler. O Putin bilen ortaýet yani ikisi deme däldir ýöne ortaýadyň bir nemesi vardır, problemesi vardır. Baştan döränden şu neçendi tarihi tiyatrlaşdyrılandır, yalandır. Yani bu bir yani şu atki beýik döwlet nemesini daşajak ya daşamaly bir neme däldir. Hemmesi ýatamadyr. O bu yani tarihini asaçan edilen günü bu yani yıkıldı diýmekdir. Ýöne şu yıkıldı. Bunu yani Orta imperiýasyny Prigozhin yıktı. O bu yani adamlar düşünmedi tabii ýöne yıkıldı. Ortaýat ýok bu. İnertiyeti bilen gider. Bir yıl gider, yarım yıl gider, 2 yıl gider. O belli däl. Ona konkret nemetini aýdyp biljek gel. Ýöne Orta imperiýasy öň ýok bolup gitdi de. Ýöne şu inertiyetini ulanyp şu mafiyonu gruppa geldi de. Bular soygunçy
Bulun imperi bolup ya biljek ýagdaýam ýok diýäňizdi. yok düýünden yok. Prigozhinim şu şeylediğini yani dünya suud etti de. Bilip ýa bilmän. Yani o maksadı başka bolmagy mümkün maksadyň görünýär. Eden dady. Yani çağa tuwa düşürip dukanlar tuw bilen çağany bile tertip koýarlar. Bu jurnalak bol. O tuw nökçek bolup o çağa bilen bile yani. O ortin pereti yok. Dawa. Bilmem yok. Yok bağımı kanlayıp adamların kellelerinde, nemelerinde yani şol tiyatro, propaganda, gör, her tarih yalan nemeler bilen o saklanıp görün dağıdın demesini o aşağındaki tüyün depik koyverdi, o yıkıldı. Ödüm kurcuk yalakla attığını o bize yok mu bilyet? O Putin'in kimliğinden bilyet, tövrüğünün bilyet. Bu topar hırsız. Yani Türk saydan da hırsız oluyor. Ben dövrümde şolar bilen yani oturup adam yalak talamlaşadım ama bilen yok. O kimliğinden bilyet. Yani devlet şolun eline geçti. Bel boýýalyk beripdi wagtynda. Türkmenistan mı Bavarap bilen eline geçti. O Bavarap iki köşeden ibaretdir. Yani 40 yıllık kalkodunun bir uçatkası Bavarap. Kalkodun öyle değil. Onun bir yani devlet demesine bir konflikt bolma diyalak deyip bir getirilen bir yani tanıtıdı o hiç bir problemas çıkmasın deyip getirip koyulan adam. Bunun yönü Yani şahsi islegleri bolmasın diýilen bir neme de. Şunu ne ile olsa neme dertip yönü anarkı oyuncular var da. Yetat oyuncular. Yani onlara şular yalak gerek. Onun beylekleri yok edenin antat da. O Göktepe'ni el bilen getirip bir yere böyle. Kaptanını. Akıllı şehir vurdun yeterli yani. Öz pulunu. O da öz pulunu da değil. Yani yani akıllı şehrin pulunu Türkmen'in yani sen artıklan çoğuluklan öder kemiğine. Şeyli. O öz pulunu da oranı okuyor. Kardalıyandırılır. Şu Türkmenistan'ın bergisini kim vermeli? Berdi hükümet bilir verir ödeyem. O sizin çağalarınız verir. Bökü verir. Indi sapara şol ýanky ine mafyoz neme durdy arkasynda Türkmenistanyň saltanat diýilip adlandyrylýan o ýa-da biz adlandyryp biljegimiz nemede. Sultanlıkta da bular ýalak hukuk Ýa Osmanlı padşahlarynyň kellesini kestiler. Halkın önünde cevapkärçiligi var sultanın. Owa. Şahına. Bunun önünde hiç şeyli cevapkärçilik yok. O hemme da hakim. Hiç kime de hatap veren oklar. Dün yemede görkezdiňde yani Darganatany yeni de şoň üstüne geleýin. Darganata 20-30 kilometre ilerisinde belki de 50 kilometredir. Gad ocak deyip yani gad yatağı var. Böyle Sovet döwründen beri var. Böyle iňuli ýeme ocakdan biridir şo. Ben Darganatany o bilen. Darganata seredin. Onun yani akıllı şehirlerini seredin. Gaz çıkıyor. Böğründen çıkıyor. Bavara'nın yerine gaz çıkıyor. Ev çıkıyor. Ne Bavara hemen Darganatany 1947 o 50-51'e çenli o ben atam şu tayda yaşadım. Ben menden ullar şu tayda doğulunda. Şu wagtky Darganatany ýagdaýy şu wagtky Darganatany nemetinden ýerbet şu wagt. 1948-47 ýyllar bilen şu wagtky Darganatany ýemedi.
deňeşdirip görün. Sondan ümidi gaýdypdyr. Hmm. Yani bular Türkmeni Türkmenistan Türkmenler halat edýärler. Tertine däl. Hmm. Ya bolýan zatlar kimini. Kim Bulary yakallı yat bolun bular helle der bu kendiyen yakmar. Bulary başka da ederler. Kimini. hmm. Yani yani goňşularyna berende de bular ne etjekleri belli. Onun yani Göktepe kaptalyna bawarapda bir şäher saltan o taýda da adamlar közünýän orada on ýeki maddi ýa suw nemes däl. O manawy nemesem bara. Ne? Bulun nemesi o ikbali ödüleri bilýändir. Yine de şular ne bile tığınırlar. O kemine men de onu ýoğundan aýdaýyn. Yine de biz awat yani eýleklere garanda bizden biraz neme rehim görürler bu kendiyen. Ýa. Sapara nemämiz jemläp bolsam geçibereli temamyza. Bolýar ben okap bilem ok ben de ýokort nemesi görnýärden aşaklar Ha. görnün ok diýmişim. Ha, ul ekran hökmünde görünen oktur yani. Ul ekran etmeli full ekran mı ne değil ya. Son yine şu sapara yankı arkasında bir mafyos orsun strukturası duran saltanat ýaly edip görkezleyen bir rejimin yıkılıp onun yerine halkın näme diýilýär iradesi diýjekdi o türkmençe o söz bilmedim yani aklıma gelen ok yok bolmagy mümkin. Yani halkın iradesi diýeň. Şonun bilen dolandyrylýan bir sistema geçmeli. Onu geçmek üçin hem yine alın o biz ýeňildik o boldy indi. Biz çekilýäs diýmesi bilen gutaran ok bu iş. O hakyky manyda o suda çekilmeli, tribunal olmalı, açık sud yani açık garşysyna sebäbi açık edilmesi has neme boljak. Näme diýilýär oňa? Has şiddetli, has gazaply boljak da. Edeni işleri ortada. Tutuş bir millet, bir ýurdun halkyna garşy birgiden jenaýatlary işlediler. O şeýle beýle onsanap bu torp boljak däl. Aýratyn tarapam yani öz ýurda yani başka bir ýurda gidip baba zulüm eden ok. Misal üçin Putin Ukraina halkyny gyrýar da. Güýji ýeten ok entegem şu wagt. O güýji etse pikir edin o yani Putin näde o adam gyrjakdy ona. Ýöne bular ine şondan has beter edip Türkmenistanda näçe ýyldan her adam gyryp gelýärler. Türmelerde o taýda bu taýda. O hakyky ýa-ni öldürmesi bir aýry bir mesele. Soň jemgyýeti öldürmesi bar. Ýa-ni jemgyýetiň ölümi. Şu wagt Türkmenistana seredim. Ýurdun içindäki 12 trilyonluk gaz we neft baýlygyny taşlap 300 iň aňyr gitse $400 pul üçin taşarda hem serwezdan hem gul bolup näçeleri öldü gitti, näçeleri ýitirim boldy. Ýurdun dışında. Mertebeti depelenýär kemine ýa-ni ýeli pasportu adam hatawyna däl hem ikinji sort mu, 7-nji sort mu bir adam demesine de giren ok, rangyna giren ok da. O elinde dokumentim ýok. O galan da yine demede. Onu elinde dokument onu hem şüm ýok. İş ornu açıp bilmedin o bahanan bolmaly boldy da bolup biler diýeli. Ýöne milletin pasportu näme beren ok. Bunda näme problemi bar? Bunu çıkıp aýdybam bilen oklar. Anonim işleýär. Anonim bolansoň aýtmak gerek däldi. Bunlar hiç taýdan oklar. Hiç taýdan. Ýok. Diýmek gurulap bilen oklar.
Ha, mümkün gürlep bilmeyen olmağı Ya mümkün böyle demeleri sapara ne o. onu öğünleri dimenle de giden kuruluşlar var aslında. Hmm. Devlet kuruluşları değil yani. Bu milletin pasportu ne hem çip o yani. Bunu arda verdin 5 günden, 3 günden, 2 günden o. Demin hem de zaten internetten yani pasportum soğukta olmasa da pasportumu tazelep gördüm de. Yürüytü ne şular derdi bir işte yakan. O internetten dakaz verdim. 2 günden gidip balık geldim. Bir zat var sapara. Türkmenistan'da yine hazır ayttınız ya, yani möhleti dolmasa da çalıştım deyip. Bu hemme O. yurtta bolýar Türkmenistan'da bolan. Indi şonu misal üçin hazır pasportun $500 yani täze pasport alýan bolsa eger möhleti dolmadyk pasportunu täzelejek bolsa $1000 bermelimiş. Menden yani para oranım olmadı. İşte nem şunu gerek değil mi oranım? Yok para sapara ikisinde de var yani birinde möhleti entek devam edip duranlar için köpelýär. Hamalı Deme kemiğine ne para meselesine değinip geçelim diye isimlerini geldim. Hiç tatlı öndürmeyen cemiyet, toplum, dine para peşkis verilen yaşamalı olayan. Bunu önüne geçip olayan derler. Hiç tatlı öndüren o. Hiç tatlı öndüren o. Bu adamların yaşatı geliyor. Yani bu dipen var, demek gücün var, hukukun var. Onun aylığına da sen çilmem. Yani sonra bütün etkilen yok da çilim çekken orada. O almalı mecbursun. Yaşayacak burada. Adam yalak. Onun yani bayağı yaşayacak bir yer. Bu oğurluğun karşısına oğurluğunu tutup torpolayan nedir? Oğurluğun kökü var. Sen hiç rahat öndürmeyen cemiyet kurorsun danin. Yani para horluk bilen, korrupsiya bilen görüşüp bilirim. Bunlar şu bir adamın oğurladı, nimetti, propaganda için nimetecek oluyor. O sizin etmeli adınız var ha. Nimetçik ömürlük yok. Ömürlük olmayan tevavi kadir yetiştirmedi. Yani kâr, hüner ki onlar aşağına strukturda mı yok onu yetiştiriyen. Mekanizma mı yok. O demek önümçülük olmalı demek. Zaten hem mecerin demeti var birbirine bağlaşık geliyor. O Türkmenistan'la yani adamda şikayet etme diyorlar. Şikayet etmeyle de olan kendi lokan hakları mı yok? Evet abi çağlarını kârsiz hünersiz yetiştiriyor. Kendini çıkartman oturuyorlar. Onun geleceğine ahilik olacak diye fikir eden o var yine zaten. Alarında da değil o köpüsünü. O kârın hünerin yok oldu. Sen Kotay'da Mercedes zavudun fabrikanın kurulunu nem. O işini Mehmet'in Germanya'dan ya Türkiye'den ya başka bir yerden getirmeli orada. Elinde hiç yani kârın nemen olmadı. O edip bilen işin yani karı iş ya da hizmet yani karra orta seyretmek ya da takçı olmak ya da pipte taşımak. Yani değil ya şu taşıyanlar adına. Kurye. Kuryer olmak. Ondan Floryalak cemiyette korrupte görüşüp olur mu? Onun korrupsiyonerler rahat gidiyorlar da. Yurdun içinde. Oğru rahat gidiyen orta. Ya devletin başı hırtıdır. Oğrudur. Ya da cemiyet aptaldır. Şunu görmeyen orta. Cahiller. Ya ikisinden biri. Ya ikisinden bile geliyor. Türkmenistan'da. Ya. Başam şöyle. Milletim çok uğurtturlar. O bizim dememiz, problemimiz gati derin deme çünkü yönü 30 yıllap ne şulun eden dadi. Bu da anardan ile protokol ülen ediliyor da. Bunun ödün tapan demeli atlar değil. Yankı
şolon ähli propagandist nemeleri bedini siyasi nemeleri propagandaları halkı etaati meselelerden uzakta tutmak. Çünkü için yörüte apadiste de dörö diyendirler. Jurnalisten dörö diyendirler. Yeter ki halk etaati düyüplü mesela kolaylamalıylar. Sonun uzak tutmalı. Hükümeti hüvü versin. Ona ruhsat verilendir. Yöne düyüplü meseleler vardır. Yani biz Türkmenistan'da konstitüsyon kuruluşu yok diye. O sebepler vardır, öyle yoktur. Şu arada fikir edip bilme diyalog edilen propaganda nemesi vardır. Protokol vardır. Onun şu zatları düşünen, bilen adamları avraydan düşürmelidir. Sapara geliyor mu ses? Ben kesin doğdu biraz. Ya sizin sesiniz dondu ya benimki. O internette bir neme çıkıp biliyor arasında. Indi Sapara o yankı düplü meselelere barılan nokta yine geçen Dargan Atanın. Ertiler onu udaklaştırılandır. Onu yörüt edilendir. Onu düşünmeyen edilmeyendir ötmem. Ona Yörütüp manipülasyon bilen bir topor nemeler bilen edilendir. Onun için bir topor jurnalistler yetiştirilendir. Propagandistler jurnalist olup birisi jurnalist olup. Buların da Sapara yankı öz aralarında yine uruşup baba çekeleşip ne ediyorlar da sonra adamlar ama o dinlemeli bular öz arasında uruşuyor diye o söz hem özler koşuyor orta. O sözün özüne hem bular öz arasında da olaylaşan maksat etaati düyüplü meselelerden halkı uzak tutmak. Uzak tutmak sonra baba siz yine bir araya gelip hiç iş edip bilmeyeniz değil neme inandırmak. İş bir araya gelip edilenler, iş akıl ediyor. O şeyler bir neme veriliyor da en sonunda yankı uzaklaştırmak, taşlaştırmak için halkı. Şeyler yöne yurdun içinde konstitüsyon kuruluş yok. Hazır çalışırımlı olup bilir Sapara bu temanın kurulun etmek köp adam için yöne yine iyi yöne bir zadı her de nem için Türkmenistan'ın içinde yol yok, su yok, adam şekilde gaz yok. O dördüncü yerde duruyor gaz eksportunda Türkmenistan. Dünyada 4. Fikredin o dünyada ne için bir gaz yakılıyor yılda. Sen şu yakılayan gazın o eksportunun ullukta meçhur yani sen 4. yerde duruyor. Yani sen yurdun içinde yolum yok, suum yok, gazım yok, internetim yok. Yani uzatları yok. Geçen yan yakında Dargan Atanın suratını görkezdi. Bilmedim şu yer mi ya başka yer mi taze cay salınan ova adı İstanbul ovası kendiye. Şol bizim görkezin suratımız olmalı da İstanbul ovası kendiye. O Kerk'in demesine serip YouTube'larda hatta da koyuyorlar o Kerk'i bir şehre. Özlem Sapara en kadim şehirlerin bir yeri Türkmenistan'da. O tarihi şehir. Ben Kerk'e belet o hayları kâr gezdim. Yeketek o dağın üstünde yaşayıp gören belki Balkan'da vardır dağlarda cay kurup yaşayan bir Kerki'de vardı bizim hayran gali Sapara. Kerkiçi'de dağların üstünde cay kurup yaşayanlarda. Yani kadime yaşayış usulü yani diyecek ol yani. Ve yağda şeyle. Yeme Türkmenistan'ın katı hopluğu geleceği var. Son için bu meseleler çözülmeli. Netil var arada vurgun ettikten netil yetiştirilmeyen orta. Bir netilem tovasız koyulan orta. Tovasız nesil devletin başına gelmeli. Yönümcülüğün başına gelmeli. Cemiyetin başına gelmeli o yerlerde. İstemese cemiyet şeyle çarpıklıyor ya da cemiyetin çarpı. O sol cahil deme. İkinci kuşak cahil yönetiyordu. Türkmenistan'ı devletin başına. Ben o Bavaraplı liderim, sol cahil liderim. O hiç rahat bilen devlet düşüncesinden
acı yok. Nolun altında. Nolun bolonla bir yani o biri aydanla edip demet bolyada. Burada hiç tat yok. Bunu yani Türkmenlerden adat etmek için koyulan adam dağı iner şu da atlan öldü tuğu dedi yani. Keminle inni etir o vantan olmalı Türkmenistan. Onların bervet bolya. O vantan Düğünü tutuldu. çok yemeğin içinde kaynap demedip bir milli nemeleri var. Deyip desturları bilen ağırdan gelen nemeti var. Bunlar değerin desturu medeniyetini bölürdüler. Onca da olmuyor. Birini ip yoran bir neme öğürler. Öyle bir beyik bir milleti. Yani bu köklerinin neyden geleyenlerin bunun havarları yok. Biz bir tövüşüp bir yoran esker millet. Bizim yani Türkmen demetinin oğullardan başlayan da buranın devletleri, alan yerleri, görkeden kahramanlıkları, neveleri ömür atın üstünde, eli aile karşılığı. Erkek ayağı. Dünyanın hem yerine yeten bir milleti o mertebetini depelep bilen o iktidara yani hükümete onu hem edeyim. Böyle her adımda Türkmenin mertebeti depeleniyor. Söyleyeyim her adımda devlet bilen çaklaşan yani şartiyetin devlet bilen çaklaşan yerinde Kotay'da insanın mertebeti depeleyen. O değil de çok örleyendir. O değil de çok adamın beynisi algıyan, yemediyen neldir, işleyen neldir. O beynin fikir edişlemedi ütgüyendir. Onun için biz halkı ayağa kaldırmalıyız. O halk ayağa kalırlar, o beyni çalışıp edecek zaten onu düşünür. Bunlar yani şimdi pasport diyende barıp birinin demetine değil de çok mu? Alacak olur. Ya yurdun daşına çıkacak oradan değil de çok mu? Bular şol Adamlar mertebetini beyle depelemek o kimin haddına bu iyi de yadılan bu değerli desturu var mı? Bunun toltanatlarına var mı? Ya da bunun ön fikirlerine var mı? Bunu çıkıp açıklayan adamım yok. bular sapara bu Orta Asırın Hristiyanlarının cennet satışı alak bir zaten pasport satıp görürler. Daşar yurttan neme taze mümkünçilikler nemesi alak. Onun her kim öyle düşe diye de bu da yukarıdan buyruk verilip demedilenim değil. Bunlar yani devlet dolanışından uzaklaşana ben diye kendine. Bunlar devletin yani akışı nemesi bilene kendi kılıklanıp görün oklar. Bunlar bunu yani şeyle taşlaptırlar. O kelle de adamam yok yani. Bir kısansı vardır kızıklan ya. Bu Kandil Baba bizi dinleyenler neme rapor çıkarayanlar. Şeyler Mega düşüneceğim şeylere ben o sapara men şu taydan bir neme meseleni çıkaracak deni ildeşimiz şol yankı Türkmenistan'ın hazırkı bir sosyologiyası var adı bir kiçirak bir fikir aydıp geçecek. Şu komentariye bilen bağlanışıklı. Yine Darganata da şu Gurulyan Ovo İstanbul Ovos deyip aytdı da. Indi bu bir dine Darganata da değil. Men Köyten Dağı'da özüm gözüm bilen görüp ayttım. İstanbul köçesi var yani Köyten Dağı'nın merkezi nemelerinde. Önden eğer bahar şehrin içine merkezi köçesine İstanbul deyip at geliyor. Yani üç köşük bir zat bu aslında. Demek Türkiye'den katıkan zat geldi. Yani neme kültüra tarafından. Yani bu adamlar ne için getiriyor bu zatı? Biz da bu şekilde yaşamak İslam'ımız yok. Biz İstanbul'da ne ile yaşayan olsak pul kazanan dövrlerimizde şeyle yaşayacak deyip duruşu şu yani kavir zatları sözleme örmeli de saparağa. Kodlu oluyor bu zatlar. Indi men
dünkü cava çıkışta da aytdım da soňky 8 ýylda gaty adam Türkiýe çykdy. Yaşadı. Indi Türkiýe çykyp işläp ýaşamak, Orseýde çykyp işläp ýaşamak ýaly däl. Orseýde adam ýa-ni insanlygyny has düýplürek ýitirýän eken-de Türkmenistanda bar insanlygyna ýitirip bilýän eken. Nemerek yer bolmasa. O ben Türkmenistan'ın gitmesinin kökü Hawa şoň bilen balanşykly. Ýani düýbü şo taýda da. 140 Indi Türkiýe gelen türkmenler ine soňky 1 ýyly, 2 ýyly goşup biljekler ýa-ni ondan öňki ýyllarda türkmenler hakykatdan hem mertebesi bilen täzeden tanışan ýalak bir duýgu bardy. Ine bu zatlar bular öňünden görüp bilse-de Türkiýe hiç kim çykarmasdylar wagtynda sapara. Ulam gaty bir möhüm bir zat. Bir değer verildi de. Ya ine bizem baba bizim hem atalarımıza o şu taýdan geldik bizem hemmemiz näme ine Türkmen bolýan bolsaň saňa ine öňrek näme berýär. Ýa-ni Suriýeli, Awganistanly ýa-da seni beýik tutýar. Bu zatlar demek kemine ben demek çözüm bölmeyin dip demek ben özüm Türkiýede kän boldum da ben. O men Erdoğan'ın kän Türk. Men vatanım Türkiye. Men giden AK Parti vardır. Şolun hem becehli goşoňdan men şolardan kän Türkdür. Onun ödlerini tuğu da medyen duşan baktı. Onu gidläp nemet börüm yok. Bir wagtlar yani käbir belediýeler bilen çekileşedik. Biz vatanımız o taýym. Türklerim bunu şeyle görýärler. Tarihni bilýän adam o hormatly nemeli ýöne bizim şeyle edilýänimize o köpüsi ýöne şaýat neme bolup ýörler-de tomoşaçy bolup ýörler. Ne şo goýnandyrçy da. Belli bir gatlagy ýa-ni bizim kämengleş bir gatlak diýsek hem ýalňyş bolmaz. O marginal gatlak hem berde de bolýar. Ýene bir gowy tarap bar-da. Ine Türkiýe gelen wagtyň siz has goýy Türk diýen ýalak bir nämeni kabul edýär. Ýani siz aslında hakyky diýip. O men aýdýanam men Erdoğan'ın kän Türk diýip. Yo bular şonu o hakykatdan çekeleşik bolsa. Bular şonu kabul edýär sapara soň bir hormat nemesem ulalýar köprek bolýar da soň men nira getirjek bolýar. Türkmenistanyň içinde owalaryň, köçelerin adyna İstanbul goýulmagy o ýöne ýerden däl ine şu Türkiýedäki ine Türkiýede de ullakan bir awray hormat goýulyp ýörelen ok ýa-ni ýöne şolam Türkmenistanyň içindäki statusundan has beýikde bolan üçin iň bolmanda şu İstanbulda işlän döwründäki ýalak bir durmuş talap edýänligi üçin şonuň ýalatlar bar. Indi bunu diýdik diýip arzu ýa-da islew bir nemesi bar. Indi biz bunu diýdik diýip sapara erteýärün İstanbul köçeleri olaryň adyny ýitgedip bermesinler. Ýani bu ýitgedeniň bilen hem näme etmeýär. Aňyrda dur biz bunu görýäs. Indi bunyň esasy böyle sapara ýurdun daşynda. Şu wagt entek o Türkiýede o bularym ýuwaşlyk bilen köpüsi arada galdy biz ýani adamlaryň nemesine ölçäp izarlap dursa gitmelimi ýene de birazrak işlemelimi nähil bolarka düzelermi ka bir ýoluna girermi kan diýilen ýalyk döwürde şu wagt. Eger şol ýa-ni wagt nemedýär-de suwd edýär köp ýagdaýda. Wagtyň geçmek bilen düzelmese ýuwaşlyk bilen ýurdun içine doğru gitjek. Kimler gitjek? Türkiýedäki ýal durmuşy isleýän adamlar ýurdun içine gitjek. Bu ýöne ýerden çykan ok men ine şu köýten dağda gören köçäm sapara. Hakyky İstanbul köçelerine benzetdirler. Onu deme daşlar var ya renklerinde çelle jaýlaryň o şu guruluşy marketlere çelle. Marketlerin arkitekturasına çelle. O arkitekturasına çelle şu köçede yani bir garankırak da hova ýöne. Şonda da hakykatdan üns verdim hayran kaldım. Yani öý gurup durlar 2 gatly öýler ýa-ni bir gatly öý ýok. Ýani türkmen
stilinde iki katlı öýü ýok. Olar iki katlı gurup özem betondan gurup başlapdyrlar. Şu hakykatdan hem bir neme Ortadan plonjayı ýeni-ýalak şol formatda gidiýändir türkmeniň ähli hawa ýerlerinde. şu orsun getirip beren tuvalet bilen planjayı bilen dowam edip berler. Dowam öwünýärler her ors olmasa adam bolmazdyk diýip. Ata-babalarına hainlik edýän bir milletem bolup biler eken-de sapara. Ýa-ni öz taryhyna, ýa-ni ata-baba enatalaryna goýup senin ata-babalaryň gyran adamlara etmediği işini etti diýip hormat goýup bolarmy ýa-ni? O taryhyny bilmesen bolýar, ýa-ni şu orsun ýalan taryhy şoň üçin edilýär-de. O hemme jeti ýa-ni tiýatrlaşdyrylan taryhdyr, o ýatama şu halklaryň beýnitini nemetmek üçin edilýän zatlar. Ýöne biz kemini toprağımyza eýe çykmalylar, taryhymyza da eýe çykmalylar, milletimize de eýe çykmalylar, medeniýetimize de adamlarymyza da, şahsiýetlerimize de hemme jetine eýe çykmalylar. O toprağın eýesiz bolsa ýagdaýyňyz näşuloryalak bolýandyr. Sapara siz Darganatan haýsy owasynda ýaşap gaýtdyňyz diýe sapara ýaşanyk saparanyň kakasy doganlary. Men Tagtawadarda o doglan o Darganata men ýön üstünden geçip gittim. Menden uly iki doganym Tagtawada näme Darganatada doglan. Men garry atam Iklim ağa yani göçebe Türkmenlerden olmalılar. Şu Türkmen yemeler, Türklerin yörük diýerler. Şoňa meňdeşi olmalykan ýani bular. Şu Göktepe'den yani kul ýokmedik ýeri ýokdur. Şo taýdan Darganatyn ýerde, Göktepeň ýerde. Onu tejen onu guşgy yani Darganata näme Kalaymor. Ödem yani transportun ýok döwürleri ýöle gidilýär. O ýerde 700-800 kilometr ara var. Ödem çölüň içinde ýolum ýok. Tejenden göçüpdirler da Darganata. O Tejenden Darganata ýol ýok. Çölüň içinden gitmeli ýöle. O hem üçin gidipdirler onu yani bir de gurrun berilýän bolmagy mümkin bolum biz ýadymyzda saklamandyr bilem ok. Onu Darganatadan hem yani Kalaymora Uşga o da 800-900 kilometr var. O taýda da ýol ýok, çölüň içi bilen gitmeli. Yani düýä, yani gara öýü ýüklýändirler. O kıyın uğurlar, yani tarihimizi bilmeyen son, yazılmayan son, bu zatları biz yine karılarımızdan, yaşlılarımızdan eşitlik demediyse. Türkmenin tarihi gati ağırdır. Onu bizden gidilmesinin hem sebebi vardır. O tarihini bilmeyen millet yolunu görüp bilmeyedi. Biz garım azim ettiler de. Öz zalimle. Elimizde değil, elimizden alınan bilim, şunu duyup bilemdik da. O şu edýän işlerin o hemmesi halk hiç zada düşünmesin ve olardan hasap sorulmasın diýip edýärler diýär ýaňky. O doğru. O sizin towatsuz zahil galmagyňdan büyük sebäbi şol. Sapara. Türkmenistan gazy boýunça öňden 4-nji ýerde, garyplyk, ýalakalykdan, o izdan 2-nji ýerde diýär. Izdan 1-njilikde alarsa bu ýagdaýymyzda diýär. Şeylere
Onu mertebemden dikeltmeli, yurdumuza da iyi çıkmalı. Biz, başka bizim alternatif dememiz yok. Bunlara da yani yurdu tapşırmalı, değerlerini vermeli halka. Onu istemeseler vermeli. Bulon ähli sırrı demesi açılan şulara hizmet ediyen demelen başı ölümlü malı talanılır. Onun aydalı bilmedik nemetmedik nemetne bürünmesinler. O neme oyun geçmez. Bulon ediyen dağıtları anı şu bar adama düşünüp gülür. Bunu düşünmeyecek yani sahil behbi düşün başka yana çekip demeden geçerlilerler, kabul edilirler. Bağışlaşıp yok yani. Yok. O bir milletin bu yardaya getirilmesini bağışlatabilecek millet yoktur kemiğine. Onu o sapar ağa kemiğine ya da plan ağa o bağışladım geçtim diyen bilenem bolyan nedir milletin demesi yani ağını yerine gelen de o dizden ayağı kalan da bu da atlan nemeti ütküş koruyanlar. Bular direre deşem tapmadılar. En yakın hostarları bir diyalog görünür buları. Bir de tığınarlar. Ne şöyle yolundan aydayıp bir Muhammed o senem bizim yeğenlerden olayan hat deyip ne gelirler yani ben biliyorum. Aha. Sonra var sapara halkı ayağa kaldırmalı. Beyni sonundan çalışar diydiniz. Beyni çalışmadan halk ayağa kalıp bilir mi diye. Kaçan ayttık amena sapara. Yok bunu tersin aydanlar Ha. ve o bizim edip görünen adımız o sizin beyninizi neme diyes onu ödünüz duyansınız duymayansınız o zatları bilen bizim işimiz yok biz bilenimiz aydiyas o sizin demeyinizde bir yerlerde giyriyandır galiyandır özüngden bilen dälseniz yönü gittiği için gözüngüz açılyandır o biz sizin in ulu edip bilecek adınızı ediyet beyninize sulatlan o ne etip bolondu ne unu ne aylak yağdayda yetirilendinizi o şunu düşündürüp otursa o kan şahit olduk bu zatlar için ne sizin elinizden alınıp bilmeyecek zat elinizde yara veriyse o yara demek bilgidir o bilgi bilinçlik o ul yarardır o bunun önünde durup bilecek nemede yoktur. O bulon bine karşımda çare görüp bilmeyenliğinin büyük sebebi şudur. O sizin telefonunun içine seyredip neyme bilen meşgul olanını kim bilen gürleşeni çıkarıp bilen orada beynin içine girip bilen oklar. Düşüneceğiniz demeyiniz yeten son şuna kail olup bir mündem durmayan. Bir iş devam ediyor. Ederim. O millete de çağrı diye düşünen demediyen adamlar. O katışmalar sebebi yine de burada adım aşağınçılık geçmek isteyen günahkar Berdi Muhammedovlar değildir. Militede, palitede işleyenlerim değildir. O günahkardır, onun küçücük günahkardır. Günahkar şu dağıtları görüp seyredip duran adamlardır. İngulu günahkardır şolar. Atılmalı olsa, yakılmalı olsa şolar atılmalıdır. Sebebi günahı beylekliğinden kendir. Elementarını primer misal getirip vereyim. Tam orijinal geçip baryanız aeroportuna. Hem bekşin bilen yer şu tayık. O İkranak tümüklü tam orijinal işgali. O birden anın mertebetini değil ya. Pasport mahalle gödök neme diye yeni burada diye. Ayratayım protokol gidiyor. O yetmeyen dağıtları yok da. Yönü nun adam teredip duran. Bir adam değil. Onu ediyen bir adam, iki adam, üç adamdır. Nun adam.
Şu mün adam sonuyu doğru diyer. Sesini çıkarman Ol mün için. adam yerinde 10 mün adama mesaj veriyor da. Ne şuraya alak deme kabul edilmelidir. Kimin günah etken şutaydı. Son tomos edip oturan adamlardır. Ne bu da atlara şeyle düşünmelidir. Ya da näme sebäpden bolýar diýsen, tomuş edip duran adamlar sebäpli bolýar. Doğru. Şutayda bir tapar karşılık görköstüler. O ediyanın näme dip. Şutayda hiç wagt şo näme kimse tapar gaýtaranmaz. O hem yerde de şonu alaktır. Ben diňe aeroportun emet. Bana yerinizde şonu alaktır. Doktorda da yani devlet idaralarının başka nemelerinde de şonu alaktır. Yani Türkmenistan'ın şu yağdayına yetmesinin günahkarı Niyadov ya da Berdimuhamedov nemeler diye. Yok. Olur derler. Şunu bilen adamlardır. Bilgili, nemeli adamlardır. Şunu seyrede oturun. Tomuşa nemez. Bunu marginal neme değil ya da katır neme. Marginalizm diyelim ona. Oha, sapar. Yani yine bedbaktçılığı rotaydın eliye Türkmen'in. Bunu yani edecek bedatıl kendir. Olur çıkıp bilir. Yani halk bunu yani, Yudiyan olsa, şeyler, yiyen olsa edecek tapıyandır. Doğru, beterinden beteri tapılır. Muhammed olur. Tapavlı yoktu. Çünkü cemiyet oyun olur. Yani korkuyat näme diýip olur hemisi propagandadır. Bu iki tane tamsıktan näme için korktu? Nämetinden korktu. Bu düşün ediyendirler onu. Yine de tomoşçu bolon soň edip bilýändirler. O ediýäniň näme diýip biri arka çıktı. İkinci tapır şutaydı şolatlar yoktur. Bunun şu atlar yani şu gündeme çıkan o. Başta aydan emeğimizin nimetine gelenler şu büyük meselelere kolaylaştırman sonunu uzaklaştırılıyor değil ya da. Büyük meselelerin yani istenlik meselelerini gündeme çıkartan şu mesele çözülendir. Ya eyle ya beyle çözülendir. Men Afganistanyer, men jurnalist, men plani, men yazıcı, Aktivist, men aktivist, böyle her şulon gündeme çıkarayan büyüklüğü meseleleri ne için yok. Sonra üst verdiniz mi? Ya, köpüsü düşünmeyene diyendir. Ya, bilmezlikte ne diyendir. Akliyet diyenlerdir. Yani köpüsü yürüte edilen. Düşünmeyen ediyenler hem yürüt ediyenler hem o nemesi boyunca ediyada. Ama köpüsünün yani bildiği nemesem yettiyen değer olmağı mümkün. Onun tapavdu yok. İkisinin günahı yani nemesi. Yüküden de neticesi yani niyuvası. Ama. Sapara bir nemelere geçeli yuvaşlık bilen bir gurrun gitti de şu at komentaryalarda en sonkısını aldım. Yani Türkiye'de de var o Türkmen köçesi ya da Türkmen köçesi yok da Türkmenistan Parkı var İstanbul'da son Konya'ma Aksaray ya Aksaray diyelim. Marmaris'te var. O, ya Türkmen var demedi. o resmi nemede geçendir o yani Türkmenistan'da da Atatürk köçesi vardır. O başka. Yani bir teze ova döreye şoňa adamlar İstanbul ovası deyip başlaýar. Yani halkın arasında bir ad. Resmi ad değil ol. Yeme yo Türkmen demesini Türkmenistan'a çekmen. Ben bir topar dostum vardı. Birin familyası Haluk Türkmen. Adana'dan. O Türkmen sözü Türk sözünün demesidir. Bu yart deme değil. O yakı Türkmenistan'ı yartlavan Türkmen diyenlerdir. Türkmen deyip giden debelere Türkmen diyen. Yok sapara onu yazacak olan bu taydak neme.
O tayda da var, bu tayda da var diye de yani biz kemrek gurrun ettik ya. Türkmenistan'da şu yankı o İstanbul Ovası, o bu ovası ya o köçesi değil yani halkın arasında dilindeydi ya o. Halkın dilindeki bir zat. İşte resmini hemen gurrun etmedik o tayda. Sonra o iyileşimize mi yazıptır o Türkmen köçesine bile bak yani Türkmen mazarlığı var İstanbul'da. O O şeylere apara o size mihman gelyen yani. ben deme yani Tom Tayları kemiğine iyileşler size denemedeyin ben biraz meşgullürak men näme diýen kemiğine hemme zady ödüm etmeýän gowurýan gowurluşumam ýakinlikimem mihmanmam özüm kabul edýän. Soň üçin Tomsam gaty nemeli bolýar. Hereketli bolýar erleri. Ya gyýytka bolansoň şeýler äkdirde. O kıyıska sizde hakikaten ama çalt geçeceğine ki. Türkmenistan'da kıyalda. Hana halmra daga bir O zat ýap. salmıra da sonra aptırsa para size. Ee, size soruya sizin fikrinizce tribunal o karar kabul edende bu cinayetçi terör ve mafyozu toporu yakmalı mı ya da atu cezası yeterlik olur mu diye. Yani bir tribunalda bular günahkar deyip kabul edilenden soň bulara ýa-ni nähil cezanyň kesillerini görmek islersiniz. Men ýakylmanyň tarapdary kemine. Sebäbi ibret diýäde ýani geleceğin demeti üçin edilmeli zat. Gaýtalanmazlyk üçin. Kadimi Türkmeniň nemeti bilen ojar oduny 40 diýe oduny getirip Edil şäherine orta arasynda buloňam sany 100 bolsun, 1000 bolsun, 10 000 bolsun tapawdy ýokdur. Düşürüp ýakmalylar sebäbi bolmasa bu zatlar ýene de gaýtalanlar. O ömür uzakdyr, udyňdyr. Ibretli üçin buny hökman edilmeli. Edil ýakylmanda şoňa meňdeş bir zat bolmalydyr. Ya bu Ben şoň tarapdary, onuň karary millet alar, meclis alar, gurucu meclis alar, kanun çykarýanlar alar. Men şoňa elim galdym, olary ýakmalysan özüm gurumaçydan bolup beren bu oduny ne maňa 20-30 ýany men getiren, 10 ýany men getiren ýa nemeler bar. Nökerlem bar ne. Şolaryň getiren oduny şäheriň orta arasynda ýüşürip şolary mena ýakmalyp neme diýen kemine. Bunam tamimi ýa ýüregimden nememden aýdýan. Bir ýigrenç ýa nememdenem dälländiň biziň taryhy nememizin nemetinde galmasy üçin ibretlik nemeti bu edilmelidir. Sebäbi düşman içinden bolanno elbet bolýandyr. Daşky düşman bilen görüşip bolýandyr, ony karşylawam bolýandyr. Ony içki düşmanyň bu belkenç zatdyr. Milleti ýok etdiler. Ararlarını da ýok edenlerine de yani bulan aklam yetin. Bu oğudan çıkıp hiç zat görmedik. Cahil. Bunlar neydi? Yurtdan yerler. O orta neme demek. Ben o tövürüğüne bir topur adam var. Yani army dip, esker dip, o pavon nakılıp görün adamlar var. Ne şolary ýakmaly kulak bulardan hem ýoňurt. O su da atlaryp görüňiz okmu, düşünüňiz okmu? Ýa-da döwlet topsuzlugy diýip bir topar ordunly nemeli adamlar bar. Su da atlara aklyň ýetmeýän ortalyk o taýda näme işleýär?
Bu ne şu taydadır. Yani ben hiç rahat etmedim. Yani Tomosaçı olurun. Yani edenlene mervet bu leke hallar. Neme Oncuk Musayif o sözüne aýdýar-da beýik serdarymyz, geçirimli peýgamberimiz diýerdi diýe. Şonuň ýa sözlerem ulanýarmy ka? O ben peygamber değil. Şoň üçin lokan geçirimde bolup demetme demem yok. Peýgamberem geçirimli bolan ýeri ýok. Mene peýgamberiň neme taryhyny okuýan. Bilemok men olary o näile kolonlaryny tarihe tüdloklat ýazýarlar bolun ýöne o men yani rasyonal nemediyenne netice tevavi halk bunu 30 yılın içinde bunu öwreşdiripdirler. Yani bolmaly zat diýalak kabul eden milletimiz var da. Bundan çıkarmak için etmediler. Yani bu zatları bir yerde ketmesen devam edip bilmediler kemini. Owa sapara ýani bu şu zatlaryň emele gelmegine sebäp bar-da ýa-ni jogapkärçiliksizlik ýa-da bir näme hasap soramazlyk meseleleri var-da. Şu an tarihte kimden hasap sorapdyr diýip sorasaň taryhy bilemzok diýjekde. Diýmek bilinen. Demek kemine ol ýaky tarihim del ne başgalar ne alary. Ne oğul çağa atatından hasap sorar ýagdaýa geldi. Sen ne çağan var? O çağa bir naçar henet natatna bir bagly garaşly bir neme bolýar da. Sen şonu kärsiz, hünärsiz yetiştirmäge kömek edýän-de. O çağa näme henetinden atatından hasap soramasyn kemine. O ömrünü köýdürdüm diýmek. Kärsiz, hünärsiz adam kul bolmaly bolýar. Ýerine bakna bolmaly bolýar. Ya garaşly bolmaly bolýar. Ana şoňa jogapkärçiligini çekýärmi enetler? Onu näme bolanyny bilen ok. Onu ýani telewizor söndürüp çağa ýatap onuň ýa-da eklenip o näile neme bolýar? Türkmeniň bir giden problemler vardır. Bu entek biz wagtymyz ýa-da hünärimiz hem däl biz derin nemelerine iýnem ýok da. Denizçiler gaty näme agyr bolaryň aýdyşyňyz ýaly özleriniň bir akly ýetenek ýöne şu zadyň howpludygyny ýa-ni bir jemgyýet meselesi bu, bir adam, iki adam meselesi däl. Hazır berdim homesleriň imsimjek owa iyi bersen bu indi baytalanmaz diýilen ýaly ýagdaýa gelenok da. Bu jemgyýetiň içinde bir ýadynda galmaly bir mesele. Girin ya Fransuz nemesine revolüsiýasyna sapara. Şolar padşasyny nämetdi ýoksam olar gürleşmem ýa bir lalaşma ýalak bir ýagdaýlar hem bardy. Gürleşmemýärler. Ýöne näme etdiler? Biz düýünden başga bir durmuşda ýaşamak isleýäs diýdi. Fransuz halky, şo döwrüň Fransuz halky. Padşanyň kellesini kesip sapara nemetdiler. Emme kime görkezdiler. Halkyň arasynda gezdirildi padşanyň kellesi. Şey diýendir, halkyň nemeti şodur. Ben ýöne bir halkyň bir wekili hökümünde ýüregiňdäkini aýdýan bir ýakmaly. O men özüm toplumyň içindäki adam resmi ýani me aýdam ok. Men nememden millet bolup o dememden geçýän neme o duýgum nemem içimdäki nemem şol sebäbi eden zatlarynyň düýbüne düşnýänne omunyň getirip biljek o ýyllar boýunça halka ellerini
gözüňe getirip bilýän, hataplap bilýän, demedip bilýän. Şoň üçin ýa-ni men dilimden, yüreğimden çykýan näme şol. Onu düşünýän ýeke taparaga däldir Kemine. Tamam. İnandırıcı sapara halk düşünýär ýani. Biz bir zada düşünüp bilemiz okda ýa halk bilen bir adam ikisi ayrı bir zatdır. Ine şeýdip seredip taş döwregine bir 10-15 adama seredip näme çykarjak bolýar-da köp adam. Sapara netije çykarjak bolýar. Ay bu halka öyle däldi ýa-ni o görýän o 15 adamyň halk däldir, 15 adamyň 15 adamdır. Onun Yo, başına 3 tane geçti. ağacın ağırtında tokoyu görmeyen adamlar değil ya da bulur. O halk eýýän başga bir zat bolýar. Ýa-ni jemgyýet nemesine getirmeli möçberine halk diýilende. Jemgyýet möçberi. Ine sen häzir neme diýänsiňdir? Toy edýänsiň, ullakyn o milyonlap o pul harçlap toy edip o karza batjaňam bilýän, ondan soň ýa-ni entep maşgala ýalyk neme öwrülmänke ýa-ni aýalyny taşlap o daşary ýurda işlemäni çykjagynam bilýär. Ýöne saňa şonu jemgyýet etdirdi sapara. Ajym ýok. Şonu jemgyýet etdirdi. Ine jemgyýet ýa-da halk diýilende ine şu zat aklymyza gelmelidir. Oturup ay mene etjek däl diýse başlaýarlar. Ay sen näme üçin o aklyny ýitirdinmi? Ýyller näme diýer? Ýyly bolubersen bolanok mu diýen ýaly nemelere öwrýär. Ine buňa jemgyýet diýilýär. Bu jemgyýet o başga bir zatdyr. Bas şey diýär. Sen hem soň şol ýa-ni neme hakykatdan milyonlarça adam üstünden seredip dura adamyň içine çykyp bilmerim diýen ýaly neme gelýär. Şonuň ýaly soň taryh nemesi bilen baglanşykly bir sora bar. Geçen Telegram habar kanalynda goýulupdy Gazawat bilen baglanşykly. Gazawat söwüşine o bilinen okdy, menem bilem okdum dogry aýtsam şol nemede okuyança. Sen birazrak demetdim, köp maglumat ýok, ýöne yeterli maglumat bar. Bu zady düşünmek üçin. İlleşler Gazawat arada sapara aýdyp geçäýmir 5 minut yeter etmez edip gurrun bereň gysk edip. Indi Gazawatyň içinde bolan zatlar kan, ýöne 1873-nji ýylda bolan waka Xiva hanlygyna garşy orslaryň nemesi baswalçylykly söwüşi Gazawat diýilen neme. Indi bu taýda Xiva hanlygy boyun eýmeýär. Onun öň ýanynda Buhara hanlygy bar. Buhara hanlygy orslar bilen bile işleşme kabul edýär. O Xiva garşy uruş gidip durga goşulmajaklygyna da değişli söz berýär Buhara hanlygy. Buhara diýýärmiz edil ýa-ni depesinde ýakyn bir-birine gaty ýakyn bir ýerde. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Indi saparaň nemesi aýrylypdyr. Sapara. Kemine birden demetdim ben. Yo menem gürläp durun. Yo sen gürläber Kemine men bir 5 minut demedeýin. Bolýa men oba şu tarih wakany gurrun öreýin illeşlerimize o wagtda çelle. O derýa gelýän. Soň ine şol nemede Buhara hanlygy edil tarapsyz ýalap bolup durmak kabul edýär-de näme bolsa da bolsun diýip. Soň Xivany 3 tarapdan gawaýarlar. Ýokary tarapda da Buhara bar, ýani Demirgazykda da ses çykanok. Soň Gündowar bilen nemeden gawaýarlar. Soň Xivanyň daşyna aýlaýar orslar. Soň Xiva hanyny yesir alýar. Soň Xiva hanyny yesir alınmagyna garamazdan halk göreşýär. Şo taýda ýa-ni hemme halk ýa-ni dürlü tireler taýpalar bar. Bir arada ýaşaýan. Özbek tireler taýpalary bar, türkmenler hem bar, başga türlü milletler hem bar ýa-ni. Jöhit diýip biljek gatlaklarymyz hem bar içinde toparlar.
Biraz hemmecesi şu tayda Orusun nemesine karşı söveş alıp barıya, ýöne gaty ganly bir söveş bu. Gaty kän adam gyrýa, Oruslar ýa-ni çağalary, ayallary diýmem, o gyrýa ayallar hem söweşýän eken-de. Ýa-ni şol nemede okan yerimde yazılana göre ayalların bir elinde o çağı var. O beýlek elinde de kılıç var. O şey edip karşılık berýän eken de Oruslara. O Oruslarym hiç nemetmän gyrýan eken. Şu kerwen ýollaryny hemme nemelerini, logistikasyny yapıp kerwenlerini taýlap türkmenleriň o kerwenlerini Oruslar taýlaýan eken de ýa-ni Merwden nemeden gelýän kerwenler bolýan eken de Xiva dogry. Soň şolary taýlap öňüni ýapyp aç kalsın diýip söweşmäne ýagdaý bolmasyn diýen ýaly. Şey edip o gaty kän agyr o söweşler alyp barypdyrlar. Indi bu bilinen nokta, ýa şunuň bir tarihte o yeri ýok. Göktepe o söweşi bilinýär, Göktepe barada yazıldy. Yani Gazawat biraz öňräk geçipdir. Bir 6 ýyldan öň bolýardy Gazawat söweşleri. Göktepe'den. Yani näme o yazılan ok. Näme bilinen ok. Näme bir giden adamy gyran. O Orus dost bolýarmyş, arkada bolýarmyş bular. Şeylere o esasen hem köpek Gazawatda öldürülen neme tire Sapara Halmurad Aganyň nemeleri, oğuldaşları. Deme, kemine ben görünýän mi geldim mi deme? Ova. Ay, awol neme, yine soru wada berdi. Yine Türkmenistan garaşsyz bir döwlet boldy diýdiler. Şey diýdiler ova. O taryhyny, näme üçin şuňa çenli, ýa-ni şu gara entek açylmadyk nemeleri açan oklar. Yine şunu Gazawaty eden millet ortlar da ettik diýip şunu ýazýarlar. Yazýarlar. O ýöwünüp ýazýarlar öldü. Biz näme üçin ne toğra ne Berdimuhammed diýen orta ýa-da o akademiyana ukda gördü leherde bir topar nemeler var da. Yani boyun gartukly nemeli o men planlayıp görün nemeler. Tarihçi diýenem var. Şular näme üçin şu atlary yani gündeme çıkaran oklar, halka çıkaran oklar. Halk näme üçin şu atlan emmetiniň bilincinde yani mekteplerden näme üçin okuduran ok. Yani sonra şu atlan hem beceti. Yani şu meseleleri näme üçin gozgan oklar. Men aktivist, men pozitsioner, aktivistler, görler näme diýip bu topar yani nemeleri ulanyp gören adamlar var da. Sizin büyük tarihiňiz. O şunu bilmeyen soňullar, daha şowullar Moskwa yani iňken daha şowullar diýen türkmenleriň nemesi daha şowullardyr. Moskwa yani ortada göçe diýen demeli. O yani onun cellatyna aşyk bolup görün milleti uğurlaýar da. Tarihini bilmedi. Geňdir ne yani attanlykdan bolýan da derler. Daha şowullar ortada kendir. Şu taýky diýen. Agyrlykly. Debe düşmanlyk kimdigine bilen ok, nemetine bilen ok. O bilen ne Araplar diýip çokunup nemet görse. Arabyň yani Türk milletini gyrşy alap 7-nji asyrlarda Hudaý saklasın. 20 miňläp, 40 miňläp gyrýan eken olardan yazılış nemesine göre. Onun o zatlarym yani halkyň bilincine nemetinden goruda da saklanýar. Yani bizi esasy meselelerden uzak saklanýanyň metodikalaryň ýerden gelýäniň kökleri şu taýlarda ýatyr da. O tarihten yani bilgiden adamları esasy meselelerden uzakda saklamalılar. Her ýol bilen.
Ol adamlar özüne töwdürüp durur ýalar medýalar. Oňa da haýyldyr ýöne düýpli meseleni galdyrmalylar. Ine Türkmenistanyň ähli opozisiýon hereketi ne soňu nemetinden gurulan zatdyr. Bunu daşdan terede otur görýärsiň. O bir ýalar adamyny awraýdan düşürmelidir. Halk inanma ýalar etmelidir. Ogry diýmelidir, dogry diýmeli. Ýene bir zatlar taparlar. Bürokrat, nomenklatura, her adam kan mafiya diýer o. Ýene bir zat. Bu bir protokol ýa-ni näme sirkulär nemeleri. Bulun Türkmeniň tapanda adam däl, bu aňyrdan gelýän orsun bular ýa. Näme? Ortetde de şu zatlar ulanýandyr. Dün Prigozhin gahrmandy, bu näýän düşman. Ortetden emet edil ýa Türkmeniň kelak. Ýa kökü bir aňyrdan gelýär. Bir gahrman olan adam soň näde düşman bolup bilýär bolan bir ýit. Mana ýa-ni ýeme Adamyň ýanyň pikiri birden 180 gradus ýitgäp bilýärmi? diýmek bilýär. O näme ors dünýäsinde bolýan bolmaly zatlar. Şeylerek, yurdumuza iyiye çıkmalı ya. Yani yine şu zatları gururun etmesen sapara adamlar yurda iyiye çıkmalı dığını bilinen nokta. Yani hamalı yurt Özünki däl ýalak. özününki däl ýöne yurt bulary wagtlança bir näme ýaşamana mümkinçilik beripdir. Yamallyk etseň o çıkap gowaryn ýa-da çıkarmaryn cezaň bererin diýen ýalak bir tutsakana ýalak bir zada öpdirlerde. Ýa-ni ýurdun nähil gowzatdygyny, watanyň nähil gowzatdygyny bilemjok. Ine hakyky bir ösen ýurdun watandaşy bolup şo ýerde dogulup, ösen ýurtda dogulup ýaşap şo taýda haklary, hukuklardan peýdalanyp, ulanyp ýa-da şo hak hukuklaryň döremegine gatnaşyp ýaşamak nirede sapara Türkmenistan'daky raýat, ýa-ni goýun sürüsü bolup ýaşamak nirede. Biz şo ikisiniň tapawudyny bilemjok, şonu görkezmejek bolýarlar. Ýa-ni jurnalist, aktivist beýlekler hemmesem. Şonuň üçin 3 ýyldan bäri bizim bilen bilelikde paralel görüşüp ýörlerdi. Ýöne görüşeni şo zatlardan uzak tutmaly. Ýa-ni oňa diktator diýmeli, ýene näme diýmeli. O hemme adam diýip bilersiň, diktatoram diýersiň, o padşah da sultanam diýersiň ýa. Esasy meselelere golaýlanmasaň bolýar. O konstitusiýon guruluşy ýok diýmesem, o näme üçin ýoklugyny aýtmasam, peýdasy ýok. Näme diýsem, şeytan diýip. Ogrum diýip bilersiň berdi Muhammed. Dogry bolup bilen o. Ya onuň bilen bir baglanyşykly bir mesele de däldiňe. 1% ya tutýar ya tutanok ýa berdim Muhammed. Şonu şo taýda oturmasy. Asıl mesele ýurtda konstitusiýon guruluşy ýok. Ýa-ni ýurt ýok diýmek bu. Yurt ýok diýmek. Ýurdun ýok ýerinde o beýle bu beýle diýerine peýdasy bar. O ýalançykdan biri prokuror bolýar, biri sülçi, biri milisiýa, biri KGB bolýar. Hemmesem ýalan. Hiç bir demeti yani kökü yok da. Yokara okuzaylarım şolur yalak. Bu da gen vattı. Bilim verilmeyen yerde o paral yalar. Bu ne eylek vatt bolýar. Men çoğu düşünüp bilem okum. O pulunu alan son haridini vermeli. Haridin bilim. Onu beren o var. Pulunu hem için alayan o. O cinayet üstüne cinayet. Gynandyrjy. Ýöne ine şu taryhy gurrun bermeli. Sapara ýyleşlerimiz bilmeli. Ýa-ni Gazabat bilen baglanşykly bir zat ýadyma düşdi. Şolara hem aýdyp geçeýin. Ýa-ni adamlaryň dilinde çalt, aklynda galjak, ýaýrajak bir näme de. Indi şol Zeykeş kölü var eken de şo döwürlerde häzir gurap gidipdir ýaly ol köl. Şo Zeykeş kölüne ýa-ni söwüşüp iň soň Zeykeş kölüne gysylypdyr da sapara adamlar.
Eme Zeykeş köylüyani demedir. Sargamıştır. Sargamış mı O kartadan ha görkeziktirler. Yani şu görkezen yerinde şu vaqta hiç zat yok. Diyeme Aktyabrsk rayonun bir kaptal Ay, nemerägidir. Yok ordu. mümkün. Ay, şeylere bir neme olmağı mümkün. Şonun ýaly ýa-ni iň soň köle dogry gysylypdyrlar. Soň käbiri ýa-ni yüzjek bolup gark bolup ölen kän diýe soň gylyçdan geçiripdirler ýa-ni okdan geçiripdirler. Soňa şu aýallaryň elinden çağalaryny alyp diýe ýa-ni bäwek diýe-de aýtmasam agyr bir zat. Şu bäwekleriň owa ýa-ni arkasyndan çöp sokup owa galdyryp şey demedip görmüşler-de. Şonun ýa zatlar ýa bunu daşagyň halky gurrun berýär. Pikredin bäwekleri alyp o şeýle ýa-ni ýesir düşenleriň öňünde şey diýmişler dorslar. Bu nähil zalymlyk. O medeniyet getirmäle gelen adamlar ne O olur? kerwen taglap ýörler, o ýa-ni bäwekleri o sırtından ýa-ni çöp sokup galdyrýarmışlar da soň şol can berýärmiş de howada ölýänçe şey edip aýlap ýörýärmiş. Bu nähile? O beýle de bir aga bolarmy? Sapar aga. O ýöne ölemen şu ors bolup bilseler o. Ne Berdi Muhammedow ordeni ne şol atlary gidilän soň şey demek alka çıkarman soň berýärler başka nemeler var öýdýän. Ordun verer ýaly. Oňa pulunu alýarlar diýer neme. 3 milyard da alypdyrlar şolardan. Ýa ordun. Ordun almak üçin ýa bawarap bilen tüjareti üýtgeşik bilen demine. Oha. O soňra pikir Owa bar kendine. kän sapara entek bir ýarym saat da ýakynrak wagtymyzdan bar. Köp bolan soň nemeräklerini alýanda. Ýoksa O men hemmesini ýöne hiç- demän okap bilem ok, o ýa girip çykymdy. Nemän üýtgäpdir, tenem görem ok, goluny görmesem hem tediň eşdýän maňa ýeterlik. O ekranyň Ha. dinleyijiler görýändir seni. O sapara arkaňyzda kamyny alyp ýaksaň şolar diýe. Yok, buna sığmaz. Bolar yakılmalı kâne ben bu başında elmeden bu şolar yakacak olup oturup bilmem. Hilleş. O men näme başka işim yok mu? Şoları yakıp görmeden. Buları aşıvadyň orta arasında. Şolun öz guran nemeleri vardır. Adam ýok etme sistemaları mı? Yok. Merkezde ne köşklik kuryalar, atelli prezident näme dip şu ne şolar ýalak merkezi ýerde demetmeleri. Heykelleriniň aşagyndan. Ama derveze var sapara. Dervezeni söndürmek için iş alıp barýarlar diye. Ya bir zatlar duýýarmy diye. O taýda demedilse hiç kim görmez. Bizim nemämiz şu halk elmide ama ýadynda galar ýalak. Bolmalydyr, galmalydyr. Bu taryhy nemedir? Gadawatda nähilek demedilenem bolsa o günneme çıkarılman soň ýa jemgyýet bunu nemeden ok da. Şular günnemde galar ýalak etmeliler. Gatar nemeler geçirýär. Yani millet o söwüşüň içinde habary ýok. Yani söwüşüp görenden. Yani nädip söwüşýär ýurdum daşyna çykyp o iş gözläp o girdeje etmek bilen. Söwüşýär. Ýalňyş bir söwüş. O bokurda üçin o neme
Ýa-ni Hemme zat yurdunuzda, toprağınızda bar. Size eşretli durmuşa yeterlik hemme mümkünçülükler var. Dine akıl gerektir. Bütköşü akılım değil. Sehelleme. Ben size 4-5 yılın içinde 4-5 milyon villa vurup verecek. Değilim. Ben sizi yani iyilen üyt köşük köyünüm için yani emeğim için ne? Yani bu zatlar yani iqtisadiyetin çarkını dolandırmak için öğünümçülüğün demesini başlatmak için gerektir. Bular ne diyene akıllı şehir uğrayalar da. Şu akıllı şehir vuracak pulunun yartına ehli milleti öyle et bileyenler. Hemen işli, kerhanalı, zavodlu, fabrikalı, aylıklı, günlüklü deme imtihanı öğürüp bileyenler. O yankı cahil bir cemiyette öğrenimçilik yok yerde. O pulu dine oğurlak kazanmalı ile düşünce oturlandı. Yani şu ehli Türkmenin hatem beter şu Medine nemede yani tetini nemeye çıkarayan Türkmenlerin arasında oğurluk tözü kâyan geçeyenler. Bunun düşüncesi yani beynin içini yani kustaydım görüp oluyor da. O oğurluğu dine yani kazancı dine oğurluğu edip kazanıp oluyor diyen düşünce vardır. Yok. Öğrenimçilik edip kazanıp oluyandır. Ödüm kâyan kazanıp oluyandır. Ummatı ödüm halka da, yurda da, tüvürüne de, ödüne de, maşkalağına da, gelecek niyetiline de peydali edip hemen pul kazanıp oluyandır. O adam yalağım yaşap oluyandır. O artıklan adam yalak yaşayacağına da o güvencen bilen o dünyaya gidip bileyendir. Yani devlet kuruluşunda şu zatlar kurulmalıdır. Siz gözününe getirip görün şu Baba Rabbiler, şu akıllı şehir kuruyan demeler. Şu zatlar var adı. Yani düşünceğin bir kaptılının geçen yerler var mı? Mümkün değildir. Yani dine uğurlap pay olup oluyandır o diyedir. Sizi zahil etmek için 10 bin, 20 bin, belki de 30 bin adamın milyoner edip oluyor da. Hemen yani siz zahil oluyor. İşli oluyor. Davutlu, fabrikli, bunu toponemeli oluyor. Devlet ilinde sonunda realak mekanizmlerden varattır devlet. Böyle milyarlar, 50-60 milyar illa aylant bir realak demeye gidiyendir. Kadın bağın beyledi dursun. Öd nemen, hem de zaten bağlar. Pulum sorunu pul olup bileyendir. Olmasa kağıdır. Türkmen manadını kovalap görüyorsun da doldur kovulayan. O doldurun çıkan yerini seyredin, barından işle ne eyletmemediyendir. O Türkmenistan'da yani maliyet nimetine düşünen kuruluşu yok. O devletin yani bank sistemi yok. Onu getirip bilen bir devlette bank olmaz mı? Yok bank. Adı vardı, sahibi var. Hemme zadynyň jaýy ady bar, özü bar. Ýa-ki ýurdunyň Türkmenistan diýip ady bar. Territoriýasy bar, ýöne özü ýok. Adamlar o ýa-ki adam ýa-ni döwlet adam üçindir diýilen o şygaryn nemesinden gaçyp taşar ýurda gidip bar. Yok boş sözler bilen hemme zat ýörýändir diýendir. Watan habarlar bilen döwlet ýöremýär. Gyzykly bularyň nemeleri. Kemine soraw alaly.
Yani Türkmeni cahili işli edecek diyet bolun onu isteyen Türkmen yok. Bu geng zat. Yo islemez yağlap neme getirilip duruyor onu şeyle bir zat sapara o isleyez deyip o çıkıp dile getirmelerine gerek yok. Yani demek hem isleya bütün dünyada da işlemek, işli olmak, aile almak, arkayını yaşamak isleyalar. Bu bir düzgün ýaly bir zat ýa-ni. Öňkü döwür näçe o öňkü döwre meňzetjek bolsalar mümkin däl. Raýat diýip at goýupdyrlar. O kanundan, siýasatdan uzak tutdular. Ýene näme etdiler? Hiç zat üýtgemedi. Ýene de sapara näçe 150 ýyldan bäri edip gelýän oýunlary gysga wagtyň içinde ýoldy sandan çykdy. Yani 3 ýylyň içinde. 150 ýyllyk Pikredim 150 ýylda orslar şu sistemany ýa-ni 150 ýylda orslaryň gurany, ýa-ni orslaryň taýýar bir sistemaň üstüne geldi bu daýa. Ýa Araplaşmagyň nemesinde dören bir düşünce barda. Ýa türkmenler bir-birini taýlap demedip ýören seredip okap görüň. 16-njy, 17-nji, 18-nji asyrlaryň nemesini taryhyna birazrak bolsa-da tüýs Araplara meňzep gidipdir. Araplaryň sapara peýgamberi kerwen taýlap berdi-de. İlk nemesi güýji eline geçiren wagty kerwen taýlady. Bedir nemesi. Bedir diýip guýy bardy. Şo guýynyň ýanynda kerwene garaşa, kerwenler her guýyda durup düşleýärdi. Şo taýda kerwen taýlap. Bize ine şeýle yoksam Oğuzlar yine bizim atalarımız sapara kerven yollarını goramak için giden devlet kurupturlar da. Yani kerven yollarını deme var ya şu İpek yolu. O İpek yolunun o iktisadi hopsuzluğunu goramak için şehir şol nemen uğrunda yine Çercev dedik yine näme dedik eyle beyle diyen bir giden şäherler bardyr. Ýene şol şäherleriň hemmesine şu Oğuz nemeleri goraýardy wagtynda. Şol milletten kerwen talap ýöräni öwrülipdir sapara. Allah. Ýa okap, taryh okap tüýs hiç Oğuzlardan bir zat galmandyr ýa esasen 15-nji asyrdan soň. Oğuzluk bar ada. Şoňa dönmeli kemine biz şo taýlagy dönýänçek bu demelerden antat çıkarmadylar bolmasa bizinkiler şeytan aşlamaly gatnary ýörerler. Şeytanım Arabistanda, näçe Arabistanda diýip sorana. Arabistanda şeytan olmaly däl. O şeytanım şo taýda. Bularyň hemmesi bir ýerde ýaşaýar. Ondan bu ticarete uğrupturlar. Bu din ticaret bu şo ýöre. Ya dinden daha yok o ticaret. Şu yani din uranyan siyasi demeler dine hırsızlıktır. O şu onanın o taýda dinem yoktur. O dinçen değerlidirler. Hırsızdırlar. O dini aşağılamak hakikat nemeden de tereden de şeyle hulyan. Ulu pulaylan yanında. Orslaram şonuň üstüne gelip burdu da sapara sistemasyna. Yani 150 ýyldaky taýýar bir sistemaň üstüne gelip kurdular 150 ýyl. Kök kurdular 3 ýylyň içinde ýykyldy. 3 ýylyň içinde. Gysga bir wagtyň içinde özüm. Şöyle bir ýagda innem o şu wagt ne aňyr ne bäri döwrüne girdi bu iş. Halmra da sonra berýän ýalakdy bolun. Hem bir pul geçirýärdi Halmra da. Bu näme beýle deme. Sapara pensioner adamdan hemişe pul araşmam dogrymy ka? Halmrat baýdyp nemesi var. Onu şoň üçin nemedi ýa.
Sapara Şuat yurdun ıkbalını hatta Berdimuhammedovların ıkbalını diye oligarklar çözýär. Biz şolary tanap görüşmeli. Şol oligarkları ýeke-ýeke tanap halka tanıtmalı diýip ýazypdyr ýyldaşymyz. O tanıdı vermeli, onu saparağa kemiğine hemmejetini tanap duran nädir? Koşulşu vermelidir bu zatlara. Vatan sizinkidir. Buna her kim eýe çıkmalıdır. Yerli yerden. Başkalarına eýe çıkarjak bolup, soňam watanyň eýeti bolup bolýan nädir? O taýdanmadyr. Şolar tanandan soň ýanky halk bulary ýanky düňderip bilýär ýa-da dogry bir neme. Sebäbi şu wagt bir neme bar sapara. Hemme zada günäkär o Berdimuhammedow we ýanky ýegenlerdi ýa-da ýegenlerim sapara. Bu Murada eşitip dur ekensiz. Deme. Pul verecek gelýärmi? Yok uğradıptır. Şeyle mi? Ay sağ ol. Kiýdäňe bereket. Almurad ağa. Indi Berdimuhammedowlary görkezýärlerde esasy näme oýunçuşular ýa-da şolaryň ýegenleri diýip bizim görýänimiz ýegenlerde de beýleklerde de ullakan bir neme ýok. Yani şolaryň esasy oýunçy watan habarlary Watan habarlarında geçýär. Şolaryň gahrmançylygy men adam şo taýda görkezilýär. Ýöne hakyky göreşmeli. Indi uzakda görünýär-de, ýa Berdimuhammedowlar. Uzakda bolan üçin hem göreşip bilenok aslında göreşmeli adamlar ýanynda ine uçaskowadan başlaýarmeli. Senin o Berdimuhammedow bilen görüşmenge gerek ýok. Berdimuhammedow sen ömrüňde bir gece göreň. Dogry dälmi? Göreňde de göreň ok ýanky daş taky bir zatda ýöne senin ýanynda uçaskowa. Şu Berdimuhammedowdan muň esse beter sana o zulüm edip bilýärmi? Edip bilýär. Tökmede atyp bilýärmi? Atyp bilýär. Başga näme gerek? Şo taýdan başlamaly. Dolayısıyla şolary ine bir uçaskowa, bir häkim, bir 2-3 tane meheme, bir näme bolsun şäher merkezinde. O arçyny o jemlesen onu geçen oklar. O senem o taýda müňlerçe ýani her o şäherde ýani 3000 bilen 20 000 arasında bir adam ýaşaýardy ýerleşiklerde Türkmenistanyň. Kemiğine onam näme üçin soramoklary mümkin. O näme üçinligini onam side ipucu bereyin. O saparağa düşündirip oturýar. Sizin ykbalyňyzyň şu ýagdaýa näme hilek ýagdaýda ýetendigini, sebäpleri nämedi? Ne şo zatlar şolar düşündirmeli size. Şonu size düşündirmeýän bolsa, halka aýdyp bermeýän bolsa, o size ýanky ýol görkezmeýän bolsa günäkärdir. Şoň üçin şolar şäherdir ýa-da esasy şolardyr. Şäherikdir. O şolar şo rahat gelip bilýän bolsa şäherikdir. Tezini çıkarman gelip gören bolsa, diýmek şolaryň bitjek geri ýokdur. Sebäbi olar görýpeti size şu zatlary ýanky düşündirmeli. Gözüňi açmaly. Onun nemesini torap nemet görmem. Gönü üstünden türü vermelidir. Yani Rus imperiyası mı diýelim? Indi sapara imperiya däl diýdi. Yani imperiýany özüni imperiýaga kalıp barýan bir mafioz bolmuş diýdi. Hasabet diýerler, görkezjek bolýarlar, nemetsek bolýarlar bolýar. İşrat der. O indi şo imperiya diýilýäniň edip öğrenişi o Berdimuhammedowlar arada ol ýanky diňe sahna, ortada sahna asly iş aňyrdan ýanky senin Mehmediýanyň Orsun protokolu boýunça we Orsetde ýetişip işläp ýörler bular. Näme üçin
3 yıl Türkmenistan'da okandan soňky 4-nji ýylynda Orsetde okap gelýärler. Haýsy ýurtda bar beýle bir ýurdun milli howpsuzlygy, başga bir ýurtda o ýa-ni bilim alyp diplomuny alyp gelýär. Şeýle bir zat barmy? Yani kemiğine ne lüstrasiya edilmedik bolsa. O da edilmedik. Diýmek sen garaşlılığa çıkmadık. No. Yani olan yani lüstrasiya bolanlar yani kılatlan hem jetin arada çylýar. Awa. Yani şol meheme diýilip durulany Berdimuhamedowlere tananam hasabam edýänem däldir gerek bolsa bu sistema Berdimuhamedowleriň daşyndan aýlanyp işleýär. Daşyndan aýlanyp geçýär. Şeýdi işleýär, yani sizin yani size töhmet atýan участковая gelýän näme Orsetden gelýär, gönümel gelýär özüm. Şolaryň protokolu bilen işleýänlik üçin. Şo taýdan başlamalydyr. Berdimuhamedow däl bu esasy näme? Ne diýme kemiğine men taparaklyp Viktor Khramov diýerdi. Men kän türkmen ýa şo kän türkmen men. Ine gürleşýär ne türkmen dilinde. Ola gahrman menem halkyň düşmany. Şu bolup biljekler mende. Şu aklyňyza nemäňizi getirin. Var men erwet adam bolýar. Okey, hiç bir nemeti ýok. Ýöne o gahrman men düşman bolup bilerdim milletime. Viktor o niresi. O Khram niresi. Bu o açysyp bakana turnalak. Olara demediler. Bu nädip bolup yani? O giden milletin tereddütü da şunu. Onu biz nädip buğuna düştük diýerler. Ýödüňiz ne? Tomoşçy. Berdimuhamedow men tek täze geldi. Khram diýilýän şo taýda. Yo. Näçinji ýyl? 80-nji ýyldan bäri. Şol ýa-ni nämäni ideologiýa boýunça ýa-ni Sowet döwründe içinde bir topor nemeler var. Adyny entek bilmeýänlerimiz imkan bolar. Onuň şulara hyzmat edýän biziň türkmen demelerimiz ken. Şolong gudogarna şort görünlerim bardyr. Şolong hyzmatyny nemetini ölemen etjek şu marginal deme gatlak gaty ulur Türkmenistanda. Ine şolary jezalandyrmalsyňyz siziň ykbalyňyzyň pelek demetiniň etasi demeler şolardyr. Yani şu marginal nemeler vardır. Kazanç ediyat günümüz geçiyor. Bir de bolýar yıllıp görünce nemeler vardır. Mutapırca. Türkmenler vardır. Yani Türkmenin bağıtını yatıryan şu Türkmenlerdir. O marginal neme değil ya da marjinal ya Türklere olur. Çok kazanç kazanç etmeliyle bir neme medeniyet oturuptur da Türkmenin nemetine. O yalakasılık yaşar yalak demedik. Yönü yani Oňurgoly Türkmen diýilen nemäni öçürüpdirler de. Türkmen oňurgosy bolmaly demiş. O sapara bu işiňem soňuna gelip yeter. Bugünem ýani soň geldi bugünkü çykyşymyzyň. Boğur kemiğine. Eşitişimiz boýunça duyup başlan bolmalylar. Çağırýanyň üçin. O meni ýatdan çıkarman kemiğine. Bor. Bolýanda şu taýda jemler ýa sapara. Bolýar tawul. Size de sağ olun. Ýene görüşýänçäk. Tawul taglykda görüşelim.